iPhone diýdim, iPhone alyp berdiler. Naushnik diýdim, naushnik alyp berdiler. Sagat diýdim, sagatyň 3 görnüşini alyp berdiler. Mam, İle beýleden. Hol! Näme? men iPhone'uma çykol alyp beräýin. Gaty kelle agyrda sen. Innoň bahasy näçe? 200 manat. Utonsuz bir hayal. 200 manat diyenem molan men Şwitsariýa bankynyň orunwasarymy? Seni tamakarsy çykarýan ädir ýanyndaky pat-putularyň bilen. Bilejä. Bolýa. Bolýa, bolsa çykol eken bir naskant beremok sana, bir jorap alyp beremok. Öňküçe joraplaryňy yamap tikip geýip gidersiň okuň alay. Hä? Sen aljak çykoluň nä? Altyn çaýlarmy ýa kümüş çaýlarmy? Möý sokur. Ýa-da wilkany gözüňe sokýan, şu wilkany gözüne sokýan ädir men. Bolýa gerek gel. Gerek gel, bolsa başda maman ka soraýanmy? Möý sokur. Gel ana komyny 2 ýyllap ana kom